Akyda gezek galsa, dört mezhep bir. Ýa fakat furuatda dehreti näme pozýar, näme pozmaýar, fakat şunda tapawut bar. Ähli sünnet wal jemaatda hemmesi akyda bir. Allah Taala sygynmaklykda, pygamberiň pygamber bolmaklykda, kyýamatda, jennetde, cehennemde şu usul mebadilerde hiç kim towhidde, nübüwwetde, maatda hiç kim gürrüň ýok. Bu akydeti meselelerde birinden taklid etmeli diýen gürrüň de ýok. Ýöne şu biz mezhebimiz Hanefi de hawa. Çünki Imam Azam aýdypdyr kyýamat bar diýip men kyýamata ynanamok ki. Ol Allah bilen pygamber aýdypdyr. Mesaly etigadyda hiç kimden taklid diýen zat ýok. Mesaly etigadyda hemme ähli sünnet bir. O muny Kuran aýdypdyr, sünnet aýdypdyr. Mesaly furuida sen marahim bir mezhebe paýbent bolýarsyň. We muny bilmeli näme mezhep diýdigi din diýdigi däl. Mezhep din ne? Mezhep fakat dini çarçuwyny saklamadan çürim. Ki biz her kimiň ýüzüne çykyp gitmäýli. Biz her bir aýtýan adamyňka gulak asyp gitmäýli. Ki her kim gelip bir zat diýsin, o-da bir zat diýsin, bu-da bir zat, erteň herji-merç bolýar. Şu taýdan şu çarçuw mezhep düzüpdirler, bir mezhebe durmaly diýipdirler. Ýogsam mezhep diýenler dinde, dini saklamadan çürim bir çarçuw şu, başga hiç zat däl. O, o hem şu taýdan bolsa, mesal etigadyda, aslynda taklid diýen meseläň jaýy ýok. Ýöne bir zat bar. Bir şey meseleler bar, ihtilafi, tapawut raý bar. Mesal etigady kelamyda. Şu taýda sen bir tapawut raý tapyldy sahabalaryň arasynda. Şu taýda sen men palany diýeňde, men palanydan. Hamana ene mu'minun hakka diýmeli, men çyndan imanly diýmelimi? Ýa ene mu'minun inşallah men eger Hudaý islese imanly diýmelimi? Şu sahabalaryň öz aralarynda tapawut raý bar. Ymam Azam rahmetullahi akydasy ki men çyndan imanly diýmeli. Ymam Şafi rahmetullahi näme diýdi? Eger Allah islese men imanly diýmeli diýipdir. Ikisiniň de kefiniň maaly ýani ahyr bir. Ymam Azama diýýär men şu wagt imanymda şekim ýok. Şu wagt men imanly da diýýär. Ymam Azam da şu Ymam Şafi şony aýtýar. Ymam Şafi näme diýýär? Men şu ahyr demde imanly diýip men imanly diýipdir da. Ol ahyr tutup bu da ony tutupdyr. Omşdan şu mesaili furuide, kelamide bäzen bähs bolupdyr. Onuň şu taýdan marahim, aga biziň akydamyz şu diýilýär-de. E şoňa meňzeş Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddül Muhtaryň öz mukaddemesinde aýtýar, şu Eş'eri diýe, Maturidi diýe, Hanefi mezhep Maturidi biz Eş'eri diýip, o bir wagt bähs kelami bolupdyr. Şu Maturidi diýdi, Eş'eri Maturidiň arasynda 12 ila 13 murat tebabut raý bar diýär. Sanap ellätele-de bar, ýöne orta miýany şu onki ila on üç murat diýipdir. Bu-da bir entejik ýeňiljek bir gürrüň şu arada. Hiç haýsy imana, kofra ertibatly gürrüň däl. Hiç bir bizce gürrüň däl aslynda. Bir tababatyny awaldan-da barmyşdyk, şu wagtda bar. Hamana iman känelýärmi? Ýa iman gabylanýarmy? Şunuň üstünde gürrüň. Hanefi mezhepde diýilýär, iman känelmek, kemelmek ýok imanda diýerler. Şol iman diýerler bir nur diýer-de. Sen iman diýerler bir nur diýer. Onda üçin kemelýär iman diýerler ýedi zatda, iman ýedi zat. Hop amantu billahi we malaikatihi ila ahirihi. Ýedi zat iman getirmeli. Eger iman kemelýär diýseň diýen muň birini kemdiň, iman galmady kim diýerler. Hak näme diýer? Hanefi mezhep näme diýer? Iman gabylanýar, zeýiflenýär diýip aýtýarlar. Bir bähsi kelamy hiç zat däl. Olar hem ki iman Kemelýär, känelýär diýip, nauzubilla, olaň-da menzur bu däl ki, imanyň birini kemelden diýene iman galsyn. Ýok, olar-da şoň bir täwili bar öz jaýynda. Ki bar imanyň kuwwat tapýar diýip batdygy şolaňda. Şu arada bir bir bäsaýy lefzi ki bu zat oňusyna hiç wagtda agram bermeli däl. Onam ştada ýani bizi zatlarda bäden marahym şu bäs bolup dursa birinden men agam men falan agydan kabul etýän diýen bilen ähli sünnetden çykyp bataňak. Ýa şu tamana Maturidi rahmetullahi aleyh Allama Eş'eri rahmetullahi aleyh şo guruny güzeşde-de garny sebumyň adamlar şo Maturidi rahmetullahi. Garny sebumyň adamdy. Haýyrly gurun syn etme adam. Şo Hudaýyň bendesi megen näme edipdir agydada? Şo Hudaýyň bendesi Imam Azam rahmetullahi aleyh 5 tane kitaby bar agydada. Şu 5 tane Imam Azam ýazan kitabyny şo Hudaýyň bendesi açyklapdyr. Imam Tahawi de şeýle. Agyde Tahawi Şu agy Ymam Tahywyň agydasy. Sen şoň başjagaryny oky. Şeýle şeýle men şu agydany Ymam Azam şoň iki däne şägirdiň bunýady bilen aýtýan men şuny. O-da özünden zat aýdan zady ýok. Ýöne sonra Mesale Jedid gelipdir, şony açyklapdyrlar musulmanlaryň başga bir gürrüň ýok.